Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Şonça günden bäri gelemzok. Maşynlaryň bahalary nähili boldy bilemok. Inşallah bu gün öwreneris. Daşoguz köpürli söwda bazary dostlar. Indi köp adamyň agzynda Çangan. Çanganlar nähili boldy, nähili goýdy, nähili baha ony görýäs nesip bolsa. I bir Çanganam bir doly obzor geler entek. Bilýäňiz biziň sponsorymyz Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany dostlar. Aşakda nomerlerini, adreslerini goýup geçýän. O taýdan bir näme diýýär, kaçestwnyý geýim alasyňyz gelse aýlanyp geçersiňiz diýen umytda men. Dowam edeli. Maşyn bazaryň başyny şuň ýaly maşynlardan başlalymy diýeýinmi? Äý ýok dostlar. Eýesi ýok. Gözüme düşdi. Täze traktorlar. Nu nawerna Kitaýyň maşyny. Şuň ýaly eýesi ýok. Doly düşüremok prosta görkezki görkez geçeýin dostlar. Runda diýen maşyn. Traktor. Oň arkasy görýäňiz beýleki. Indi nähili bular nähili baha nähili bilemok dostlar. Prosta görüň diýip görkezip geçýän. Bu Türkmenistana gelipdir şuň ýaly maşyn. Dowam edeli. Lexus RX 330 dostlar. Ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 14500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Rodnoý kraska wapşe taýyn ýagdaýda karoçe. Hemme zady ba ýerinde. Men gözüm gyzan zady, keýpim giden zady. Serediň ine şu ine. Ýanyp dur şuny owadanja bolup ýanyp dur. Ine. Polny gitýän ekende hemme ýere gapylary. Salony görýäňiz, potolok ýagdaýy lýuk bar. Sidenýalar, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probek näçe bilemok da probegini. Bärde ekran bar. Ýani hemme zat bar. Şu win kodunam goýup geçeýin degim ýok diýen üçin. Hala. Ýani. Beýle hem görkezeýin. Ýani. 2004. Ýene 330. Görýäňiz. Galanam özüňize galsyn. Özüňiz görüň ussaňyz bilen, zadyňyz bilen 14500 diýýär. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Kia Bongo dostlar, ýyly 2022, motory 2.7-lik prostoý motor, bahasam 14000 dollar diýýär dostlar. Ine size Kia dostlar. Kia Bongo. Soraýarlar, gyzyklanýarlar. Ene setka bar dostlar, gapylar. Ýene patolog ýagdaýy. Ee, täzeje bünülen e, Kia Bongo'dur dostlar ýene. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz, täzeje entek. Ekran bar. Ýene. Kondisioner işleýär. Aşaklar. Näçe tonnalyk bu brat? Bir tonnalyk. Bir tonnalyk ine dostlar. Kia Bongo. 14 müň dollar bahasy bar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dostlar, bir minut wagtyňyzy alýan, bilýän bilýändir. Meniň e, öz biznesim Ata Elektronika magazinimiz. Adres soraýanlar gaty kän. Şolara bir aýdyp düşündirip geçjek bolýan dostlar. Bu çep gapdalymyzda şuň ýaly duranymyzda Bedew market gapdalymyzda we muň ýaly sag gapdalymyz bolýar. Sag gapdalymyzam sitaforyň edil ýanynda dostlar. E, köp adam kofe taýmy bilýär. Kofe taýmyň tam gapdalydyr dostlar. Geliberýäňiz. I ýene-de bir zat aýak massažýor soraýarlar. Aýak massažýorlarymyz kän. Görýäňiz ine günde gitýändir, bäş-on sany günde gitýändir we mundan başgadam ýene-de bardyr, gelip bilýäňiz arkaýyn sargap bilýäňiz, dünýäniň islendik ýerinden sargaýaňyz, tutuş Türkmenistanyň bäş welaýatynadam obasyna çenlim dostawka edip berýän hyzmatymyz bardyr dostlar, arkaýyn habarlaşyberýäňiz we gelýän diýseňiz Ata Elektronika magazinimiz arkaýyn gelip söwda edip bilýäňiz. Indem maşyn bazary videomuza dowam edeli. Çangan çangan diýip Çangana da geldik. Serediň. Çangan X5 Plus dostlar. Ýyly 2026 motory 1.6 1.5 turbina. Bahasam 14200 dollar diýýär dostlar. Ene size Çangan. Çangan diýilýän maşyny. Täzeje dostlar, täzeje. Entek. Gapylar. Potolok görýäňiz, full panorama. Sidenýalar. Koja. Arpede ýagdaýyny görýäňiz ine. Şuny bara size gowy edip görkezeýinler şu taýyny. Ine görýäňizmi? Arpede ýagdaýy. Men şu pribora keýp etýän-laý. Gowy edip öňde dur da. Geçen saparam görkezipdim. Şu priboryna keýp etýän men muň. 1080 kilometrden ýa 300 Probeg haýsy muny? Probeg 1080 kilometrde. 1080 kilometrde eken dostlar. Kondisioner işleýär. Peçat ýagdaýda. Kitaýyň maşyny da o. Rulam kiçjik, sportiwnyý rul ýalyk. Potolok mata. 360 kamera bar. 360 kamera bar. Bädi bar ine. Bunu polny obzor entek neme ederis. Nesip bolsa çangany bu görkez geçen şu wagt azajyk azajyk edeýin. Polny obzor görkezeýin entek. Şuň ýaly çangan. 14300 dollara dostum. Bagaj tarapy. Lexus'unky goýlupdyr görýäňizmi? Bu zat Lexus'unkydyr ha. Habaryňyz bolsun. O zat ýok ýöne goýlupdyr da şu wagt. Meni. Bu Changana gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar baha 14300 diýä galanynam görýäňiz dowam edeli. Opel Vectra dostlar ýyly 90 motory bir sekizlik bahadam 2500 dollar diýä dostlar. Ýene Opel soraýarlar. 2500 dollar diýýär. Galanynam görüň özüňiz. 2500 dollara Opel. 1.8-lik motor. Ýene dostlar. Nu Opel soraýanlar üçin ýene gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Maşyn bazar gaýnap gaýnap şu wagt başlady dostlar. Zontik. Zontikli. Janymyz gadyryny bilýäs dostlar. Bolmasa bolanok. Dogrudan dowam edelim. Toyota Titanic Avalon dostlar. Ýyly 2006 motory 3,5-lyk bahasam 12500 dollar diýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok. Rodnoy kraska. Gaty gowy Titanic Avalonlardan dostlar. Görýäňiz ine. Salony, gapylar, mebelini ine. Potolok lýuk bar, sidenýalar. Ine, polny setkalar aýrylýar dostlar, setka prosto du. Tarped ýagdaýy görýäňiz ine. Bärdenem owadan edip düşäpdirler muny. Probek näçe? 125 700 de probek dostlar ine. Owadanca salony bar dostlar. Titanic Avalon. Muňa serediň. Türkmenistan ýazgy. Ýapylar. Vah, owadanlyga serediň. Hezet. Bagaj tarapy. Puaa, hezet. Uragan diýer ha. Hezet. Prosto söz ýok. Rezin mi? Rezin. Boçka. Ene, bu da ba. Habaryňyz bolsun. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine, gördüňiz ýagdaýyny, zadyny. Galanynam görýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam Dostlar, edelim. maşyn bazar gaýnaýar. Gaýnaýar maşyn bazar. Nesip edenden meňem kelläm gaýnap başlady, dogrusyny aýtsam. Zontikde gezip ýörün hälem. Şu taýda aýdyp geçmeli zadym bilýäňiz biziň sponsorymyz, sponsorymyz Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany. Aşakda nomerlerini, adreslerini goýup geçýän. Kim kaçestwenny gowy egin-eşik we aýakgap alasy gelse aýlanyp bilýäňiz dostlar, aýlanyp görüp bilýäňiz. Hökman almak üçin de prosta da aýlanabilýäňiz. Gaty gowy kaçestwenny geýimler, aýakgaplar bar dostlar. Ony bir aýdyp geçeýin ýatladyp. Toyota Corolla S-Class dostlar, ýyly 2011, motory 1.8-lik, bahasam 9500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz özüňiz. Ýene size S-Class Corolla soraýanlar üçin. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar mata sidenýa, torpeda ýagdaýy. Ana. Görýäňiz. Mehanikadyr dostlar. Gapylar. Mehanika Corolla gördüňizmi? Ýazyp geçiň onam. Bagaj tarap. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Birem dostlar şuň ýaly Corolla mehanika gördüňizmi? Onam ýazyp geçiň dostlar. Nähili bolýa? Dowam edelim. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2011-iň 8-nji aýynda çykan. Motory 2 ýarymlyk. Gel berik, öý, gel berik. Bahasam 13 müň dollar dostlar. Görýäňiz ine. Rodnoy kraska deyim ýagdaýy ýok. Motory 2 ýarymlyk. Ene. Görýäňiz. Gaty gowy L warianty dostlar. Öküz kelle. 2011-iň 8-nji aýynda çykan maşyn patolok. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Probek näçe? Probek görünenok. Ine. Hemme zady ýerinde diýýär dostlar. L wariant. Bagaj tarap. Ene. Bu öküz kellä gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2020, motory 3 ýarymlyk, Bahasam 23500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska. Sienna soraýarlar. Ine size Sienna. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Görýäňiz ine sidenýalary. Torpeda ýagdaýy. Probeg 71946 milde eken. Ine. Söz ýok. Win kodunam goýup geçeýin. Düýüm ýagdaýy ýok diýýär-de şoň üçin. 2020 Siennasy. Ine. Arassa Sienna. Hemme zady ýerinde. Gowy. Gapylar işleýär. Bagaj tarap. Ana. Arassa. Bu Sienna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2019, motory 3 ýarymlyk, bahasam 28500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy bu gapdaldan. Win koduny goýaryn, görersiňiz win kodundan. Ine size limited Sienna. Full dostlar 360 kamera ba. Gapylar. Patolog lýuk ba ine. Beýlede de lýuk ba görýäňiz. Be. Ine sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 87755 milde dostlar. Ana bar win kodunam goýaýyn ine. Win kodundan görüň. Nähili ýagdaýda, nähili sostoýanada degimi. Ine. Samolýot näme diýdi? Sidenýa diýdi. Karoç şoň ýaly diýdi özi. Samolýot sidenýa diýilýän eken. Ine. Men bilemokdym şo sözi. Dogrusyny aýtsam. Ine. Limited wariandy dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Iki sany lýuk görýäňiz. Dowam edelim. Toyota Prado dostlar, ýyly 2004, motory 2.7-lik, Bahasam 19500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska dostlar. Ine size Prado. Gyzyklanýanlar radnoý kraska. 2019-yň 2019 diýýän ha, o 2004-iň Pradosy dostlar. Sidenýalar, mata sidenýa arassaja. Torpeda ýagdaýy ýene. Bärde peredok ba. Hmm, aşaklary arassa. Hmm. Bärde ekran barmyka diýdim bärde. Ekran däl eken ha. Hmm. Bagaj tarapy. Ne görýäňiz bärdenem sidenýe ýygnalýar, ýazylýar. Şuň ýaly maşynlara keýp etýän-dä men. 4 W-demi? Aýrylyp çatylýar dogrymy? Goşulýar. 4 W-de karoçine. Aýrylýaram, dakylýaram dostlar. 4 W edibem bilýäňiz ine görýäňiz. Ýene. Bu Prado gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Dostlar şu taýda aýdyp geçmeli zadym bilýän bilýändir, bilmeýänler üçin aýdyp geçýän, ýatladyp geçýän. Biz Türkiýeden, Russiýadan tmcell Wi-Fi işlerini etýäs. Aşakda şu nomerimi goýup geçýän WhatsApp nomerimi iki gapdalda bahalary goýup geçýän dostlar arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Oňa görä e, WhatsAppdan habarlaşsaňyz tiz ýagdaýda geçirip berýändir dostlar. Janyňyz sag bolsun obzora dowam edelim. Toyota Camry babuçka dostlar ýyly 2000 motory 2 kilik Bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär. Nädip barlasaňyz, barlaň diýýär dostlar. Hiç hili daýy degimi ýok diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz. Hemme zady rodnoý diýýär-de. Özüňiz görýäňiz dostlar. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýyny görýäňiz ýene. Ekran bar. Ýene. Hemme zady ýerinde. Görýäňiz-de galanyny dostlar. Ussaňyz bilen o ýanyny bu ýanyny görýäňiz özüňiz. Babaçka ýene soraýarlar. Gaty kän soraýaňyz bu maşyny. Siziň üçin babaçka dostlar ýene. Bu gyzyklanýarlar. Bu babaçka gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Probeg näçe diýdiň brat? 294 müň probegde dostlar. Galanynam görýäňiz özüňiz. Lexus RX 330 dostlar. Ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 17 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska galanyny görýäňiz. Salonyna geçeliň, gapylar, potolok ýagdaýy, lýuk ba, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy ene. 17 müň dollara. Gapylar. Bagaj tarapy 330 müň dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry babuçka dostlar. Ýyly 2001, motory 2 klik, bahasam 10500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Rodnoý kraska dostlar. Bu maşyny gaty kän adam soraýar. Sprost kän dostlar. Bu maşyn gaýtalanyp gelenok. Gaýtalanyp çykanok. Şoň üçin bahasy ýokarda. Spros kän dostlar. Şoň üçin dostlar bu maşyn wapşe artyk munuň ýaly gelenok. Ýok maşyn karoç. Şoň üçin de dostlar şony aýdyp geçeýin. Bu maşyny alan adam hez edip münýä, satsa satar, satmasa satmaz dostlar. Ana şoň ýaly soňky maşynlaryň biri babyçka dostlar. Iň gaty kän soralýan maşynlaryň biri. Gapylar, potolok, lýuk bar, sidenýalar, torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Gaty kän soralýan maşynlaryň biri. Özüňiz soraýaňyz işte ine dostlar. Arassaja babyçka 10500 dollara. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaj tarapy ine. Owadanja babyçka dostlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Land Cruiser Prado dostlar, ýyly 2003, motory 3.4-lük, bahasam 17 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu kreladan galan problemasy ýok maşynyň dostlar. Görýäňiz meni. Prosta söz ýok. Pradolaryň biri. 2003. Gapy patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Aýdyşym ýaly peredok goşup aýyryp bolýar dostlar. Ene. Gapylar. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ene. Kamera ba. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirdesiz? Size garaşýar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Prado dostlar. Toyota Duty Avalon dostlar, ýyly 2002, motory üçlük, Bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär. Galanyny görýäňiz dostlar. Gapylar, potolok lýuk bar, sidenýalar, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Ine. Toyota Duty Avalon. Avalon diýilýän maşyn gaty gowy Avalon. Gapylar. Evet. Maşyna prosta söz yok bu maşyn. Aman alyp daňyrsa. Bu maşynlar karol o karol. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edin. Lexus RX 330 dostlar, ýyly 2004-iň 8-nji aýynda çykan. Motory üç üçlük bakasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Ene size maşyn diýseň maşyn dostlar. Birçe problemasy arkasyndaky bagaj çalşylan dostlar. Başga hiç zat çalşylmadyk. Başga hiç ýerinde problema ýok diýýär dostlar. Galanyny görýäňiz gapylar, potolok lýuk bar, sidenýalar, torpeda ýagdaýy ýene. Görýäňiz. Bärden görkezeýin. Ýene. Görýäňiz. Munam gatyrak ýapaýyn. Hoppa. He. Arka bagaj tarapyna diňe şu çalşylan dostlar. Tutuş komple çalşylan. Başga problemasy ýokdur dostlar. Galanynam görýäňiz indi bilmedim. Ýene-de bu ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Ýene. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Lexus RX 350 dostlar, ýyly 2007, motory 3 ýarymlyk, bahasam 16200 dollar dostlar. Deým ýagdaýy ýok, radnoý kraska galanyny görýäňiz dostlar. Salon ýagdaýy, gapylar, potolok, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Zonti bilen berjek diýe. Gapylar, ene. Ene. Görýäňiz. Bagaj tarap. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we dowam edeliň. Toyota Camry öküz kelle dostlar, ýyly 2011, motory 2 ýarymlyk, bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska galanyny görýäňiz. Bir öňünde birazjyk bufetde barmy diýýär, şoň ýaly karoçi. Azajyk diýýär odam. Degim hasaplananok. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Öküz kelle soraýarlar ine. Ene gapylar. Ene. Ene bagaj tarap. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Opel Vectra dostlar ýyly 94 motory 1.8-lik bahadam 3000 dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi? Owadanja edip bezäpdir maşyny. Motor, korobka täze basypdyr. Galanynam görýäňiz. Gapylar, potolok ýagdaýy, lýuk ba, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ine. Ine dostlar. Diska ýagdaýlary, bagaž tarap. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra ine dostlar owadanca edip edipdirler. Lexus RX 350 dostlar ýyly 2010-yň 12-nji aýynda çykan dostlar. Motory üç ýarymlyk bahasam 18500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy birçe şu krela kapot galan problemasy ýokdur dostlar. Galandan görýäňiz özüňiz. Salonyna geçeliň. Gapylar patolok ýagdaýy lýuk ba, sidenýalar, torpeda ýagdaýy ene. Ine, arassa maşyn. Ine. Disko ýagdaýlary. Bagajy nirden açylýar muň? Şu taýdanmy? İçerdenmi? Aha içeriden knopkadan. Ine. Görýäňiz arassalygyny. Bir bärdenem knopka bilen basýas. Gowja RX 350 dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Lexus RX 300-lük dostlar, ýyly 2000, motory üçlük, bahasam näçe diýdiň brat? 11500 dollar. Deým ýagdaýy ýok diýýär, birka diýýär dostlar. Salona geçeliň. Gapylar, potolok lýuk bar görýäňiz ine. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ine. Ine. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap 300 ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Maşyn bazar entek dowam etýär dostlar. Ýöne men ýadadym yssy uje. Kelle çydanok yssa. Şoň üçin bazara gelemok dostlar. Gaty yssa çydamok. Şoň üçin elden geldigiçe video çekdim dostlar. Irden geldim şoň üçin birazjyk howa gowy bolýar diýip-de. Irden geldim. Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Näme diýýär like basmany, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany, kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň dostlar. Näme diýýän? Başgadam daşary ýurtdan şu tomus el işlerini etýäs dostlar. Oň ýaly hyzmatymyzam bar. Eger kim gyzyklanýan bolsa WhatsApp nomerimden habarlaşsaňyz derrew ýagdaýda geçirip berýäs dostlar. Näme diýä, janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň. Indiki wideolarda görüşýänçä. Dawayt.